Raslı vatanımızda hususiyetçiligi ösdürmek babatda hormatly prezidentimizin taýyzy tagallatyndan ruhlanýan Ahal welaýatynyň telekeçilerim ýurdumyzda alınıp barylýan her bir tutumly işleri özleriniň zähmet ýeňişleri bilen garşylamagy inni däbe urdular. Şeýle telekeçileriň hataryna Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň we Ahal welaýat Telekeçiler partiýasynyň agdazy bolan Rowasyň Galkynyş Hususy Kärhanasyny mysal getirmek bolýar. Bu kärhananyň işi hünärmenleri diyarımızın her bir gününü zähmet üstünlüklerine besleýärler. Bu ýerde esasanam sintetiki haltalar taýarlanyp, önümçiligiň hil derejesine hünärmenler tarapyndan aýratyn üns berilýär. Daşary ýurtlaryň döwrewap enzamlary oturdulan bu kärhanada ýaşlyň 100den gowragy zähmet çekip, önümçilik uçsalşykda alınıp barylýar. Çiğ mal hökmünde polipropilen Türkmen maşynyň nefti gaýtadan işleýän zawodlar toplumundan. Şeýle-de Gyýanlyň polimer zawodundan getirilýär. Çiğmal ýürüýti peşlerde belli bir ýylylyk derejesinde eredilip, sintetik ýüplük görünüşine çenli işlenilýär hemde saraýjy enzamlaryň kömegi bilen tegikleri saralýar. Soňra ýüplükler dokoýjy enzamlaryň kömegi arkaly dokolýar. Dokolan halta belli bir ölçege ýeten soň tikilip haritlik derejesine getirilýär. Bu hususy kärhanadaky enzamlaryň kömegi arkaly işleriň aglaba böleginiň awtomatik usulla ýola goýulmagy ekologik taýdan arasda ýokary hilli önümiň taýarlanmagyna mümkinçilik berýär. Rowasyň Galkynyş Hususy Kärhanasynyň işgärleri garaşdy ýarymyzda telekeçiligi ösdürmekdäki taýsy tagallalary, maksatly tutumlary üçin Türkmen halkynyň milli lider Gahrman Arkadagymyzyň we hormatly prezidentimiz Arkadagy Gahrman Serdarymyzyň adyna hoşallyk sözlerini beýan edýärler.